Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tomaşaçylary, ine biz Intelek Bonus bäsleşigimiziň ikinci sezonunun, ikinci mewsümüniň ikinci tapkyryna başlaýar. Ine biziň bu edekki tapkyrymyza aýlar, Mehri, Merdan, Pena gelipdir. İki gyzymyz, iki oğlanymyz bar. İlkinji edip gelin gatnaşýar bize. Mudamy gyýlar gatnaşýardy, bu gedek gelin gatnaşýar. Meňe de hoş geldiňiz. Gysaçyk bir tanyşaýly aýlar. Ene başlasak. Man özüň barada ýaşymyz barda, näme hili pikirleриň bolsa, bir gysaçyk özüňi tanystyryňçak. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Aýlar Muhyba. Ýagny Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyrýş Institutynyň talibi. Ýaşymy näde eşitdiň? Ýaşymyzy finalistimiz bolan Serdar Jigim şol aýtdy şeýle intellekt bonus, ýagny öz intellekt bonus maglumatyny Finak gördüydü, şeyleri kulenim, anketam doğru. Serdar finalda yeňilmedi, yeňilmedim, gowdarken diýmedimi? Ýok. Diýmetden, bolýar ýa. Sonra biziň ýerimizde diýmedi bolýar, arkamyzdan diýmedik. Sen gelemezsiň, nasıl ýenedir? Şeýle bolýar da. Bolýar, Mehri? Salam, men Mehri Ballyeva. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy. Türkmenistan telewizionyasynda zähmet çeken sport teleýiliminde. Ha, tuğulama. Ondan şu bäsleşik barada dosýarlarymdan eşitdim. Gyzyklanyp gördüm, özüm gördüm geçen sananyňyzam. Özüm şo soraga jogap bermeden oýunçularyňyň özüm synap özüm jogap berip şoň ulagyň jogabyny görüp, dogrudygyny, näme dogrudygyny deňeşdirip gördüm. Bilen ýerlemem bolly, bilmedik ýerlemem bolly, bilmedik zatamy bil galdym. Bolýar, sag ol Mehri, sizlerdi ötýän Merdan? Men Mar welaýatynyň Mar şäherinden geldim. Özüm bärde Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň okuýar, ikinji ýyl talip. İnternette gördüm. Haladım. Anketa doldurmalydylar, anketa doldurdum geldim. Man açak başka agyňda bolsa, man soň görersiň ýa-da. Bolýar, sizlerdi ötýän Aýlar, Mehri, Merdan, indi Pena gerek sende. Assalamu alaikum. Men Türkmenistan Telekommunikasiýa we Informatika Institutynyň talibi Amanat Pena. Men şu bäsleşik hakda men bäsleşik gatnaşan kursdaşymdan eşitdim. Kim ady? Edid. Edid. Ýeňjem bolýar ne Edid? Ha finalistimizden ha. Şu aýçykladym. Kana öňü bilýän eken de onda şeýle bolýardy. Onda saňa da suwardy ötýän. Indi ähli tomaşaçylaryň üçin näme eger siz şu ýaşlary ýa Atawatan TV YouTube-dan näme käşde görjek bolsaň, Atawatan Türkmenistan saýatyna girseňiz, Atawatan TV YouTube bir neme bardy, şoňa baksaňyz görün päsleşik sigir bilýändirsiňiz, bu meni meňe şeýle aýtýan, beýle katymyzyň görjek bolsaňyz, görün şonda da görüp bilersiňiz. Indi şu ýerde bir häzir ýene bir Merdan teň atdaşyň ma, näme öňe ma ýarakdy diýmen, oň sebäbini aýtjak. Merdan gelay. Şu at diýenlerle Merdan näme şapa bäri diýip de Merdan öňkerekde de var diýip ýaşa atnaşýarly, bu gerekden bäş adam atnaşýarmy diýmen. Aslında men öň bir näme paýlaşdym da men tankydy haly ýanýyp. Ýöne tankydan pozitiv tankyt manatynda bir käbelýände. Pozitiv tankyt näme? Maslahat berjehende, bir adam ýalňyş şawda şon bir belli bir çäklerde awadan edip aýtmak hende sebäbi näme ýalňyş bilýär. Aslında gowam bolýar şeýle aýdalanda. Ýöne käbir negativ tankyt näme bolýar? Maksat ýalňyş aýtmak desen maslahat etmek bolýar. Ol uja tankyt däl men pikirimçe. Indi Merdan bilen maňaşly tankyt, bize gelen tankyt. Öňki ýaşymyzda Merdanyň beren jogabynda Merdanyň 99-njy ýyly jogap berýär. Biziňkilerim şo wagt bir ýalňyşlyk bilen atdy men okanda ýalňyşýan gara bir ýalňyşlyk bilen 98 eken. 98 diýip jogap berdim men. Aslında Merdanyň dogry eken şonu. Ýarış gitdi, YouTube-da goýduk. Bir ýeri ady ýazmaşyny okşuwat, bir kommentariýa atdyr. Siz şonu meňe soraňyz täzeden göräň, men mazmun şeýle jogap dogry 99 bolmaly. O zaman men täzeden baglaşdyrdım Şamil bilen kepleşdik, etdik, hakykatdan ýalňyş biziňki. Pozitiv tankyt. Bu pozitiv tankyty men açyk ýüreklik bilen şu ýerde de goýdum. Ine bir ýalňyşypdyr, ýalňyş boýun alýar. Aslında näme ýalňyş? Diňe sonra ýalňyşmak däl. Merdan şu ýerde sonra bilýär, biz ýöne bilen ok diýär. 500 bonus garşylygy, Merdanyň ýöne 500 bonus. Näme boldy? 1000 bonus boldy. Abygy da 1000 bonus aldy öňçek. Aslında näme boldy? Ikisi deň boldy. Aslında bolmasa, iki kanat deň bolsa, şu wagtdan biz dowam etmeli. Indi şu wagt aýjamal çağırıp getirmek mümkin näme bolar üçin Şamilň meren maslahat diýenede, biz iň olsa indiki ýaşymyzda Merdan çağıryly, 1000 manat bereli biz. Merdana da indiki final tapkyra gatnaşmagyna huk berelidik. Şeýle final tapkyrda häzir bu gerekde 5 adam gatnaşýar. Her tapkyrdan biri ýöne ýa-da biziň ýalňyşymyz boyun alýar.
ne merdana da şeyler yanlış oldu. Behbitli olsun değil la. Ne merdan sağ ol geldin ne mummadın başladı mumbonusun ma kutlu olsun. İnni bir de bir tankid edin hene binni. Hayır ne çok. Ya qoy, şimdi adalatlı vətləşiniz için sağ olun. Sağ olun yine. Sağ olun. Esas zaten biz ön baştan ıglan edem yani bizim yaşımız adaletli bolor, adaletli görünür. Dinle adalet olup adaletsiz görünmeden, ya din adaletli görünen olup da adaletsiz de olmaz. Şimdi bizim hem suutnaması oldu, kavuyat tuttun, o zaman yardımcı şönaftı yönü. Esas zaten şu. Eğer hakikaten emerden şöyle biliptir, bizim yanlışımız ve bu yanlışımızdan boyun alıyız. Şimdi bu gerek yanlışımıza olursa, her demeden bir finalist çıksa, o zaman 10 finalistten 4-8 tane finalist oluyor da. Böyle emerden sağ ol gelelim için. Başlarını seni getirdik, yine buraya da. Hadi kutlu olsun. Şimdi finalde görüşeceğiz. Sağ ol. Böyle sağ olun. Aylar Mehri Merdan pena şertlerini bilýän şey değil mi? Birden 56 şerli soramyzy var, ne şöýerden çykar. Ne aylarda hene maşlaýas? Aylar. Sen haýtyn taýlaýan? 4-nji belgili. 4. Bu ýerde üns berjek boljak. Öňküde Ay Cemal litikme gaýrymyz 8, 18, 28, 38, 48 aýla gitipdir. Soň Şamil aýdan da men demetdim-de. Indi bu ýerde kim etdi görjekdir. 4-nji soramyz Bermud adalary haýsy döwleti değişildir? A. Amerikanyň Birleşen Ştatlary, B. Meksika, C. Beýik Britaniýa, D. Kanada. Wagt başlaýar. Baya Meksika. Soňçaňmy? Dogry jogap bersinmi? Dogry jogap gelýär. Dogry jogap B. Meksika däl, C. Beýik Britaniýa. Siz bilmediňiz her birisi nol bonus. Inni, Mehri. No sende sen aýdyn taýlaýan? 25-nji soru. 25. 25-nji sorumuz gelýär. 25-nji sorumuz Perth, Adelaide ve Brisbane şäherleri haýsy ýurda değişdiler? A. Kanada, B. Täze Zelandiýa, C. Avustraliýa, D. Amerikanyň Birleşen Ştatlary. Wagt başlaýar. 30 sekund wagtymyz bardyr. Şu şäherler haýsy ýurda değişdiler? Men pikirimçe B jogap. Soňçaňmy? Dogry jogap gelsinmi? Dogry jogap gelýär. Dogry jogap sizden bilmediňiz C. Avustraliýa. Inni Merdan, söz no sende? Sen aýdyn taýlaýan? Birinci belgi. Birden. Şu aşağıdaki adalaryň haýsysy iň ulusy? A. Java, B. Grenlandiya, C. Kalimantan, D. Täze Gwineýa. Wagt başlaýar. C jogap. C. Kalimantan. Soňçaňmy? Hawa. Dogry jogap gelsinmi? Gelsin. Dogry jogap gelýär. Dogry jogap B. Grenlandiya. Siz bilmediňiz. Sizden bolmagy sebäpçi. Ýöne ýalňyş bolsa soramyz öňkü tapgyrlamyda birine çykdym kadip nemet diýen men. Şonuň üçin men ýaşy gatnaşjaklara da men aýtyp goýun, ýene berek, bundan soň geljeklere de öňkü tapgyrdakylardan bir görseňiz gawy bolar. Hem tejribe almak üçin, hem de biziň öz şeýler nememiz we her nememizde, her tapgyrmyzda bir öňkü tapgyrlardan bir soraw şeýler çykarmaly. Maksatymyz da düşünükli, ýani öňkü tapgyrlar görmesini, hem tejribe alyp gelsin diýse. Indi pena, söz no sende. 3-nji soru. Üçüncü soramız gelýär onda. Üçüncü soramız Xitayın pul birligi. A. Yen, B. Yuan, C. Won, D. Ringgit. Wagt başlaýar. B. Yuan. Soňçaň, dogry jogap gelsinmi? Dogry jogap gelýär. Dogry jogap B. Yuan bildiňiz 100 bonus. Ne birinji tapgyrmyzy jemledik şeýlelikde. Ine birinji tapgyrmyzy häzir çetin pena bildi. Aylar Mehri Merdan ente urusan düşmeler. Sebäbi näme? Birinji tapgyrmyzyň jogaby berýän bonusy diýin aslında 100 bonus, ikinji tapgyrmyky 200 bonus, üçüncü tapgyr 300 bonus, dördüncü tapgyr 400 bonus, beşinji tapgyr 500 bonus, altıncı tapgyr 600 bonus. Ýani entek urusan düşmänimi ýok, bir hili yüzüňiz sanlanýanak boldy, entek wagtyňyz bar.
Inni aylar ikinci tapkırda endi sana söz berýäs. Sen aýdyp saýlaýan. 13-nji soru. 13-nji sorumuz gelýär. 13-nji sorumuz Porsche ulanyň nişanyny haýsy haýwan şekillendirilipdir? A. It, B. At, C. Pişik, D. Yolbars. Wagt başlaýar. Porsche maşyna ona bilýändir atolo. D. Yolbars. D. Yolbars. Soňçaňmy? Dogry jogap gelsinmi? Gelsin. Dogry jogap gelýär. Dogry jogap B. At. Bilmediňiz, täzirçe 0 bonus. Oğlana diýende bak maňa elaymallar şu soru diýip. Näetiniz jogap nimetdi? Onu saýlamazdan size gelirdi diýinne. Mähre, ne söz nowa senne? 30-njy soru. 30. Merdan pena bilýärdiňmi ýa soruň jogabyny kiňden? 1944-nji ýylda esaslandyrylan awtolog karhanalarynyň biri. A. Kia, B. Opel, C. BMW, D. Toyota. Wagt başlady. On me sekundun galy. C. BMW bolsun. Soňçaňmy? Dogry jogap gelsinmi? Dogry jogap gelýär. Dogry jogap A. Kia. Sen bilmediňiz häzir söýden bolboňuz. Indi Merdan. Söz nowa sende? Sen aýdyn. 5. 5. Haýsy adanyň meýdany 3 ýurda değişdirilir? A. Spitsbergen, B. Kalimantan, C. İrlandiya, D. Gaiti. Wagt başlady. Irlandiýam kadýa. Soňçaňmy? Wagtyň baýan tek? Şo jogapdy durýar. Aha, dogry jogap gelsinmi? Dogry jogap gelýär. Dogry jogap B. Kalimantan. Sen bilmediňiz häzirçe ýa-da Kalimantan çykdy, kime çykdy? Ýa-da saňa çykdymy? Yo, ýa-da men saýlapdym Kalimantan. Ha, sen saýlapdyň. Bu gedem saýlamaly ekenda. Gedem şo çykyşyň interesini. Onu pena söz nowa sende? İkinci soru. İkinci soru. İkinci soruň geografiýa değişirek diýsem boljak. Dünýäniň iň uzun derýasy haýsy? A. Amazon derýasy, B. Nil derýasy, C. Ural derýasy, D. Mississippi derýasy. Wagt başlady. Amazon deryası. A. Soňçaňmy? Tamam. Dogry jogap gelsinmi? Tamam. Gelsinden? Tamam. Gelýär onda dogry jogabymyz. Dogry jogap A. Amazon derýasy däl, B. Nil derýasy. Sizin bilmediňiz, onu indi ikinji tapkır jemledik. Indi aýlar. Üçüncü tapkyrda sen söz berýäs, sen haýsyny saýlaýan. 20-nji soru. 20-nji soru. 20-nji sorumuz Harry Potter barada näçe kitap bar? A. 7, B. 8, C. 6, D. 10. Wagt başlaýar. Harry Potter'ı bilýärsen bämiz. Mene tomaşa etip göremek, önüm bana eşitýän. C. 6. 6, soňçaňmy? Awa. Dogry jogap gelsinmi? Gelsin. Dogry jogap gelýär. Dogry jogap A. 7. Bilmediňiz? Size ýene 0 bonus. Indi şu ýerdemiz soraýyn. Man gynmy nähil aýlar? Soralar. Gyn täläpdirler biziňkiler. Kan qiyinal. Gynna ýöne bir ýyly bilmeýän ýerlerden gelýär. Mähir sen näme diýen? Ýok, qiyinal. Gynna. Aha. Oy. Merdan? Hiň bilýän sorulum bulara düşýär. Şeýle da. Bu näme signifiýe de ba? Sen näme diýen? Yo, yo, o sorular. O sorular. O sorular bolýar onda. Indi nähre onda sen 16-njy soru. 16. Merdan'ın bilýän sorularyny taýlabydym bu ýerde. 16-njy sorumuz Şotlandiýanyň milli haýwan haýsy? A. At, B. Yedinin oruk, C. Möjek, D. Sığır. Wagt başlady.
18 sekundun mu? Vaktin hazırlı? Çemecek. Son çağın mı? Doğru cevap gelsin mi? Doğru cevap geliyor. Doğru cevap B. 7'nin doğru. Bilmediğiniz herhalde. Indi Merdan. Sen biliyordun mi? Ben biliyorum. Ne metti yadydın? Yo edir onu bil. Buna bilmedin değil mi? Gol ya. Onu da sen saylayan onlar. 6. 6. 6. sorumuz spor bilen bağlaşıklı. Sportun haysi görünüşü 1896 yıldan beri Olimpiya oyunlarının maksatnamasında var. A. Tenis, B. Futbol, C. Kılıçlaşmak, D. Yayda ok atmak. Vaqt başlayar. Futbol mu kadiyen? Son soğan mı? B futbol. B. Futbol. Son soğan. Doğru cevap geliyor mu? Doğru. Doğru cevap C. Kılıçlaşmak. Sizden bilmediniz. Indi pena söz ne olsun seninle? 7. soru. 7. soru. Amerika'nın Birleşmiş Ştatlarının baydağını neçe sani zorluk var? A. 12, B. 13, C. 14, D. 15. Vaqt başlaya. Soru düşünükürler mi? Yıldız nedir? On sekundun aldı. C 14. C 14. Son çağın değil mi? Hava. Doğru cevap gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap B 13. Sen bilmediniz. Her şey dedin olmanız. Şimdi şunu sapkır muhtardı. Şunu sapkırmada cemledik. Mehmet sözleri oturacakken yardımcı bu nemesini netice nemerek. Inni şeyle üçün sapkırmada makul çəkdip bir bölümümüz var. Çəkliyətsə şeylerden olmaniyetini bilyendersiniz de men aydan yeni isteseniz güzel savadır oyundan çekip bilyeniz ya da oyuna devam et bilyeniz. Aylar çekilyen devam etyen mi? Devam ediyen. Vahri çekilyen Devam ediyen. Merdan çekilyen devam etyen. Devam ediyen. Pena çekilyen devam etyen mi? Devam et. Devam etyen. Onda biz onda 4. sapkıra başlayacağız. Inni esasy kızıklanıp başlayan tapkır 4. tapkır. Hemme kişinin cevabı bilen tapkır şu tapkır. Motivasiya verecek olayanlar. Sonucu bu gerekte bileceğine karışan sponsorumuzun makulumuzun başlığın bärdati. Näçe pul vermeli pul tanawaty. Inni bu gerek bilip başlamalı inni. Makulun köfrek pullar yarak bolýar. Inni aylar. Sen aýdyp taýlayan. 40. soru. 40. soru. 40. sorumuz Kanar Adaları hayti devleti değiştiler. A. İspanya, B. Fransa, C. Germanya, D. Büyük Britanya. Vaqt başlıyor. A. İspanya. Son soğan mı? Hava. Doğru cevap gelsin mi? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap A. İspanya bildiniz ve 400 olmuş. Aytma 4. sapkırda mesela bilip başlayar dedi. Ya başlayak 100-200 bonus kendi neden okla, hala okla, yukarıyak bonusları bilecek bu yarada. Inni Mehri, söz ne olsun seninle? 14. soru. 14. 14. sorumuz. Kanada'nın baydağında haysi ötümlüğün yaprağı var. A. Lav yaprağı, B. Dub yaprağı, C. Kilen yaprağı, D. Palma şahası. Vaqt başlıyor. Soru düşünükle Mehri? Men pikirimçe Ç, klon yaprağı. Son soğan mı? Doğru cevap gelsin mi? Doğru cevap geliyor. Doğru cevap C. Kilen yaprağı bildiğiniz 400 olmuş. Bildirine 400'den metin ama ya da hani piyana sizin kim biliyemi göreyini. Kilen hayli? 15. 15. 15. sorumuz. Yer şarının suyu en duzlu ummanı haysi. Yani yer şarındaki suyu en duzlu ummanı haysi. A. Atlantik ummanı,
B. Demir gazık buğdulun mani. C. Yugoşun mani. D. Hindun mani. Wagt başlaya. Yugoşum man kadiye. Soň çoğun mu? Owo. Doğru cevap gelsinmi? Gelsin. Wagtyň baran tek. Pikirlenip bilýän. Ýaşa C jogap yugoşum man. Doğru cevap gelýär onu. Doğru cevap gelýär. Doğru cevap A. Atlantik ummany bilmediňiz. Nereden? Inni şu ýerde ýatlat geçetim gelýär. Wagtyňyz ba diýende doğru cevabı doğru mu otada? Diýip bilýändirin. Wagtyň ba diýdim, ha, ýalňyş ýaly diýip pikir etmeň. Ýöne şeýle 100% cevapda neme olmasa 30 sekundun ulanyň. Emmeňiz şunu etýände 30 sekundun ulanyň pikirleň bir nemecik. Belki doğru cevap tap bilersiňiz. Kädesini pikirimde tap bolýar. Sonuç ben başladığımda wagtyň ba diýerin. Eğer cevap doğru olsa da diýerin. Yani ha ýalňyş ýaly pikir etmeýän-de, emmeňiz gaýtyrlar. Pena, sen aýdym saýlaýan. 9-njy soru. 9-njy sorumuz gelýär. 9-njy sorumuz ýene sport bilen baglanşykly. 1896-njy ýylda geçirilen ilkinji Olimpiya oýunlarynyň yeňijilerine nähili baýrak berilipdir? Yani baýragyň nemesi, görünüşi. A. Altın medal we palma şahaty. B. Gümüş medal we zeytun şahaty. C. Brünç medal we lavr yapragy. D. Altın halka. Wagt başlaýar. B. Gümüş medal we zeytun şahaty. Soň çoğunmy? Doğru cevap gelsinmi? Doğru cevap gelýär. Doğru cevap bildiňiz. B. Gümüş medal we zeytun şahaty. 400 bonus kazanýaňyz. Indi şu ýerde nähili öz pikirimi aýtýandan altın medal bolmadym kadime, demek altın medal batdy, ulan ýöne palma şahaty etdi. Näçe bildiň, bilýärdiň pikirini tapdyň jogabyny. Intuisiýa diýip. Näme zatdan zeytun şahaty bolup biler diýip pikir etdiňmi näçe? Yo, şuna palma seresen, palma esasy neme, bira näme şu esasy neme zeytun bilen palma şahaty diýen ýalyk. Palma bolup bilmez idim, ondan gadim Greçiýada zeytun ýerlerdi, iň köp ösümlik Greçiýada zeytun, ondan şoňşyna zeytun. Yo, doğru tapdyňyz jogaby. Indi 4-nji tapkyrymyz gutary. Görýärmi jogap neme netije birine ýakynlaşypdyr. Şu an 400, 400, 0, 500. 5-nji tapkyra başlamadan öňçe, ene mähri sen güjeçik makul hyzmat sponsorlaryndan tawatçymyza şu tawatçy beräýli. Şimdi makul bonusda bilýäňiz, 1-den 4-e şeýle isteseňiz, sonra taýlasaňyz 1-den 4-e sonra gelýär. Haýdyn taýlasaňyz, bilen soran jogaby bilen ýatyňyzda 500 bonus kazanýaňyz. Ýa-da ýok, men sonra gerek geldi, jyst tawadyňyz näme bolsa men şunu aljak diýseňiz, onda tawat berýäs. Indi aýlar, soragmy ýa tawatmy? Sora. Mähri, soragmy ýa tawatmy? Tawat. Tawat bolýar. Merdan, soragmy ýa tawatmy? Sorag. Sorag. Soragmy ýa tawatmy? Soru. Sorag. Onda häzir aýlar senden başlaýas. 1-den 4-e şeýle saýlaýan. Birinji sora. Birinji soru. Birinji sorumyzda Kerim Gurbanepesov haçan dünýä indi? A. 1919-njy ýyl. B. 1929-njy ýyl. C. 1939-njy ýyl. D. 1949-njy ýyl. Wagt başlaýar. C. 1939-njy ýyl. Soň çoğunmy? Hawa. Doğru cevap gelsinmi? Gelsin. Doğru cevap gelýär. Doğru cevap B. 1929-njy ýyl. Aýlar bilmediňiz. Indi men şu ýerde şüphat ýatdasyň gelýär. Biz Atawatan Türkmenistan Kara jurnaly bolup bir täze bir taslama başladyk. Taslamamyzyň Türkmen maglumat diýip atlandyrýar. Her bir saytymyzda goýýar, ýani türkmenmaglumat.com domeýnem aldyk. Gelecekde şonu nähili aýtyp bilersiz, mysal üçin bu maksady Türkmen Wikipedia diýilne, ýere gysgaça düşündirende
Biz şu wagt birinji Mahtumuli atamyz Mahtumuli Praga'da başladyk. Klassik diýen nusxa şairlerimizin gysaçyk ýa-ki biografik maglumatlaryny goýduk. Ve inni häzir aýlarda bir gelmez alyp barýar. Şu wagt biziň Kerim ağa diýäs, Kerim Guran Efeýew we belli şu 20-nji asyrlarda umman ýaşap geçen şairlerimiz, ýazgylarymyz bu aslında şondan aljak geldiňe oýlan çäklenjek däl, bu dowam etjek. Inni aýlar eger sen şu biziň saýtymyza girip turkmenmaglumat.com bilen tanışan bolsaň, Kerim ağa barda maglumatlar girdik şu ýerde. Haçan dünýäye inni şu maglumatyň jogabyny bilerdiňiz we 500 bonus kazanardyňyz. Bu pursat bilen bu ahan neme bilen näme şeýle pursatda şonu aýtmakda türkmen maglumaty ýatmakda gowurly. Sen hakykatdan biz bu taslaman şeýle gysaçyk aýdaýyn şu ýerde bilmeýänler üçin, bundan soň geljekler üçin hem maksadymyz internetde bir türkmen dilinäki maglumatlaryň bazasyny öğretmek. Bir aslında 3 aýlyk, 5 aýlykdan edip 10-njy ýyl dowam etmek maksadymız. Häzirçe öwrenmeli girýäs, öwrenmeli täýärleýäs. Kitaplardan, dağıtlardan işte ya bir käbir sistemada başlayan gençlerimiz dağıtlamadan hajat alýas. Ýöne gelecekde öz okuyuculardan makalar diýmän şundak maglumatlary kabul et başlaýak bolýar. Mesela şu iňňe keçeti häzirçe däl mesela alma, iňňe alma. Alma diýip search diýilýär, gözleýänizde alma bar diýip maglumatlar ähli türkmen diline gaşyňyza çykarýarjak bolýar. Ýöne de alma baramyz ok. Ondan önce has neme wajyp atlamız var. Önce ýöne umman proýektiň ähli okuyucularymyzam eger sistema bilen maňlaşyp iýermek isteseler makalaryny iýerip bilerler. Bize bir tanışyk görüň, özüňizden tanışyk görüň we ine şundan hem soralar çykýar. Ine olarlarymyz taýýarlapdylar. Ine şu aslında Kerim ağa bilen maňlaşyp sora şu ýerde saýtymyzda bar. Ýem Hasan Doğulu misal üçin eger dünýäden aýdym, Hasan dünýäden aýtdy. Haýsy eserler we gysaçyk ine şol belli öz taryh şahsnamyz bar diýip maglumatlardan başladyk. Ýöne onu günümizde şeýle gaýdars. Ondan soňra da şahsiýet doktoryna soňra has beýlek temalara geçer. Şeýdip onu aýtdyk. Indi mähri sen sawat saýladyň, bir aýyny saýlap bilen 2, 3, 4-üň haýyny saýlaýan. 2. İkinci sawatymyz gelýär. Indi ekran ýerine oturamyz, ýani şeýle men bärden görüp bilýän. İkinci sawatymyz makul flashka eken. 16 gigabaytlyk şonu diýetdiňa. Näme sawat bardygyny birinjilik ortaga çykdy. Aslında men şeýle aýdyn. Bundan sonra sawat saýlajaklar üçin uly zatym kalıp kiretmesinler. Mesela 2 makul flashka çykdy. 1 bolan bolsa bloknot, 2 bolan bolsa flashka, 3 bolan bolsa termos, 4 bolan bolsa makul bolmadyň ruchkasy. Ýöne 1, 2, 3, 4-üň ýeri ütkek geler her wagtda. Şu wagt aýtdyňyz, her wagtda şoňa saýlamaýyn diýmesinler diýipde. Bu gerek mesela üçün 2 eger flashka olmasa indikide başka yere koylardı. Umman sawat diýmede, umman sawatlamysydyr. Mähri sana güzel sawatyň bersin onda. Näçesin diýin. Gowy maglumatlary ýüklemek, ýygnamak, näçesin maşgalaryň suratlaryny, özüňize sana beğendirecek maglumatlary götürýän flashka bolsun diýili. Hali Merdan, sen sen bir saýladyň diými? Sen 2 saýladyň. Indi sen 3-den 4 saýlap bilen haýsy bolsa da. 3. Üçüncü sorumuz, Zöhre Tahir Destanyň awtory kim? A. Mätäzi, B. Gaýewi, C. Molla Nepes, D. Magrupi. Wagt başlaýar. Soru düşünükler nereden? Ha. C jogabym Molla Nepes. Soňçaňmy? Dogry jogap gelsinmi? Dogry jogap gelýär. Dogry jogap C. Molla Nepes bildiňiz. Size 500 bonus. Indi pena, söz näme sende? Sen nädege 4 saýlap bilýän? Sarasy we Şaşan Molla. A. 1655-nji ýyl. B. 1755-nji ýyl. C. 1855-nji ýyl. D. 1955-nji ýyl. Wagt başlaýar. B. 1755-nji ýyl. Soňçaňmy? Dogry jogap gelsinmi? Dogry jogap gelýär. Dogry jogap C. 1855-nji ýyl bilmediňiz, häzir şonu bolýarys. Indi şeýle görä mähri bize bir gysaçyk aýdyp berseň,
Bir jemle akımda istesen bir adı suatal. Aylar 400, Mehri 400, Merdan 500, Pena 500. Onda Mehri, şu ýagdaýdaky ýagdaý bar aýçaklatdan bolsa ýa belki ýene dören bir neme bolsa, özüň aýçagyň bolsa. Intellekt bonus diýileni näme düşünýär? Adamlaryň aň düşünjesini barlamak. Bilim derejesini bilmek. Aylar sen näme diýjek aýçakadyň bolsa? Şol adamyň pikirlerini okuyup bilmek. Merdan? Gyýtgaça özüň synak görmek. Pena sen? Men pikirimçe intellekt bonus diýmek, intellektiňe bonus bir hilek sowgat bolýar-da. Ondan näçe intellekt okuyup bolsa, şoňa görä de sowgat almak. Indi, maňa bir slogan tapyp berin onda, meňe şu ýa ýazmışdy. Bir slogan näme? Mesela diýär ki intellekt bonus, intellektual beýerçilik diýer. Mesela şoňa bir hani şygar diýildi, bir ýazmada şeň şygar barmy? Gowy şygar tapsaňyz, şu ýerde şu şygar halata gijes, ýa-ni sowgatdan birine beren, tapmasak da paka ýok isat. Bir ýazmada şeň bolsa, soňra da aýtdyňyz. Bir şygar diýende, mesela intellekt bonus, işte mesela şu şeýle bir şygar, pikirim bilersiňiz ýa wagtda. Indi 60 sapkıra geçeceğiz. Son kitapkır şeyde alamada görýän mi? Aylar 400, Mehri 400, Merdan 500, Pena 500, 600 bonus var. Ine kim bilse manalanda ýeňil şo bolýar, esasy netijenem şu diýe. Ine kitapkyrda netijelenmeli, pikirlenmeli. Kim ýeňerdi? Hemeks men ýerde. Ýok, deň Mehri. Ýok. Şu wagt hem etdiň. Hani bir idrak var ya bolsa bolardy da gören şu wagt hem ekdi. Hem mesem ýeňip bilýär şu wagt. 400 deňde paşdy. Yani 200, 400, 500. Bularyň goýup bilersiň nemeden. Hani ýapan kesmeler. Bula gün kesýär näme bolsa bar. Şuna goýýar, aýdan ýermem goý. Aýdan ýermem goý diýen ýermem goý diýin. Muň soň ýok diýen. Aylar, soň kitapkyrda bizinde şu wagt sen haýdyn taýlaýan. 50-nji soru. Meşhur aydınçı Shakira haysi yurtta doğurlu? A. Kolombiya, B. Argentina, C. Brezilya, D. İspanya. Wagt başlaýar. Shakira ne bilýändirsiň? D. İspanya. Soň soňmy? Doğru jogap gelsinmi? Ha, gelsin. Doğru jogap gelýär. Doğru cevabımız D. İspanya däl gynasakda, A. Kolombiya. Bilmediňiz, häzirçe diýmäni soň tapkyrda sen ol bolmuş. Indi Mehri, soňky ýere saňa söz berýär, sen haýdyn taýlaýan. 44-nji soru. 44-nji sorumuz esas dünýädäki iň ýyrki metrolaryň birisi London metro haçan açyldy? A. 1753-nji ýyl, B. 1853-nji ýyl, C. 1863-nji ýyl, D. 1963-nji ýyl. Wagt başlaýar. Ýygrimi sekundyň baýan tek. On sekundyň galdy Mehri? C 1863-nji. Soň soňmy? Doğru jogap gelsinmi? Doğru jogap gelýär. Doğru jogap C 1863-nji ýyl bildiňiz. 600 bonus alýaňyz. Indi Merdan, sen aýdyp taýlaýan. 18. 18-nji sorumuz. Sen bölüm näme etdi Merdan? Unutýandyň. Teatr ha, şeyden ha. Iň seýrek duş gelýän gan topar haýsy? A. 1-nji topar, B. 2-nji topar, C. 3-nji topar, D. 4-nji topar. Wagt başlaýar. Sonra düşünükler Merdan şey değil mi? D cevap 4. Konuşalım 15 sekundun mu? D cevap 4. Doğru cevap kesin onu. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap A. 1-nji topar bilmediniz. Indi pena son kıydak sözün o seninle. Sen aydın saylayan. 21-nji soru. 21-nji soru. 21-nji sorumuz Etiopiýanyň paýtagty haýsy? A. Jimma, B. Addis Ababa, C. Goba,
D. Dilla. Wagt başa. B. Addis Ababa. Soňçaň mı? Aba. Doğru cevap gelsin mi? Wagtyň baýan tek. Gelsin. Köp wagtyň tek. Yo. Gelsin de şey değil mi? Doğru cevap geliyor onu. Doğru cevap B. Addis Abeba bildiniz. Size 600 bonus. Indi mähre şu ýerde gyzyk yer bolup biler. Bağlar deň bolup biler. Gysgaçyk bağlar aýtyp berseň maňa hesapla kanda. Hı. Yeni özüňizde hesapdaýyň soňra ýa-ni bir ýalňyş bolmagy üçin hatym äter söýleýär. Doğru değil mi onda bolýar? Indi şu ýada göre ne pena sen ýeňizi diýip elan etdiňiz. 1100 bonus kazanýan, ýagny 1100 manat. Geleýin. Indi ýeňijimiz ine 1100 bonus bilen pena diýip elan etdiňiz. Pena ilkinji ýytaş tawadyň goşul gutly bolsun diýip ne aýtjakadyň bolsa ýytaş gaýtyp beräýin. Oyun için köp sağ olun soralar gowdy. Kıyınrak diyor ne? Öyle. Kıyınraktı. Ya birinci de katnaşan, onu görmedim şu. İnternetten görmedin mi? Ben girmekam şartlar düşünüyorum. İnni umman oje näetini saklawanşyp kendi şundur otamdak da mümkün bilýänler nemet ýetse. Şonşy bunu tomuş etgeldi. Käbir soralar kıyınlaşmat Olimpiya hakda. Men dogry bilmärni etdim, ýöne dogry bildim. Käbir näprimär şu neme boldy, Nil boldy, Amazon derýär boldy. Şolar bilýärni etdim ýöne. Merdan diýdi şu Nil men biletdim diýdi. Merdan aslında Merdan bilen ama şeýle ol diýdi Merdan. Son medaş köp sağ olun. Bolýar sağ ol gutly bolsun diýdi. Final tapgymyza çağırar. Mähriýet jaňatar. Oňa şu wagtlar gelerdim bolýar. Geçäň. İkinji sezonyň, ikinji mewsümüň ikinji tapgyryny jemledik. Indi gysgaçyk täzeden biziň aýlara Mähra Merdanow penawr söz bereli. Indi aýlar seni nähil duýgular galdyrdy? Näme aýtjak bolsaňam aýtmaly, açyk kürsü diýilýär. Hakykatan açyk kürsü men berde biz işil kesemiz yok. Berde aýtyp bilýän näme aýtjak bolsaň tankydyň oda aýdyp bermeler hiç ileme ýok. Täbi ne şu tankydda bize indiki demeli has ýaňy şu görmegde peýda berýärdi. Aýda sen diňleýär. İlk bilen penany otlayan, bayrağı nesip etsin. Şeylelik bilen hem adam öz intellektual düşünjesini barlak görmeli mukadiyen. Özüm şeyle YouTube'da görümde doğru cevapları berdim, yani berdi. Aljaran ýagdaýda bolýan. Şoň üçin her kim gelip öz bäsleşik görmeli. Eğer bir tankit aýtyp sana hukuk bersele, hatta borç bersele diýdi, hukuk diýmeýän, näme aýdartdyň? Hökmen bir aýdaýym boluş ýerde. Bir aýt badyr, hökmen beýdiň men inanmaryn. Bir aýt näme zat ýalňyş bolsa aýt, hakykatdan aýtdy. Men pikirimçe tankit. Gowy öwme maniýetinde baýany. Atresatil tarapdan ýok. Bolýar, onda sag ol aýlar. Mähri, söz no senne. Men pikirimçe esasat gatnaşmak, hökmen ýeňji bolmak, esas wezipe bolup durmalar. Sağ olun şular ýa gepleşige. Howur köp bolsun, bayram adam nesip etsin. Başka näme goşşaklatlaryň bolsa, indi sen näme telewiziondan işlerde, indi şonu şu maslahat, indi tankit diýme, maslahat alýan senden. Bolýar, senden tankit garaşyn, senden maslahat garaşýan. Men pikirimçe, pikirlerine wagty 1 minut ederdim. 1 minut. Onda nämek biler? Onda emmek näme bolaýmasa? Ay bilmeýän adam. Şeyle mi? Onda 30 sekund bolsa da bilmeýärdi. Şoýlady. Ay garaz. Bir näme az diýär aýlar, näme diýär? Yani öýde hambiliýetinde maksadym bir näme şu atmosfera näme etmekde adamda. Ýöne ona näme der fikirlenir sany maslahat diňleýän ýene näme edin okdymy? Karşı diýen diýme de. Belki aýtmak. Ýok, sag ol Mähri. Nerden? Ilki bilen pena nesip etsin. Gowy gepleşiňiz hemme zat bolýar. Yani senden tankit soraýly. Teatr. Teatral taýdan teledan nähili? Hani işin gurmaýyşy, ýene orda önüne alyp barşymyzy teatr sanatçydy, analizleri. Teatr bu diýsen. Teatr däl. Teatr däl. Teatra garaňda bäri aňsat. Teatrda köp zähmet çekilýär. Edil bäri ýerde ýöne teatr az kynýanda. Indi pena sana söz bermäkem. Aýlar, Mähri, Merdan, hatta sana da şu soragy. Mähri jaňadan sonra gelin diýende sonra aýratyn kitaplary ýa internetde gördüňizmi ýa-da şu öňk bilýän geldiniňmi? Mähri aýlar, sen näme diýen?
bir görüşdürdüm şeyler. Hani hem atdan çıkıp biler ka, öňşüler çıkıpdyr diýip diýen ýarakda. Birinji tapgardan şu wada çenini täzeden seretdim. Ondan başka kitaplardan da göretdim. Hawa. Ine ýa şu diýjek bolýan ne bolýar? Mähir saňa da soraýyn. Sen näme etdiňmi şu temada? Hani gatnaşýan diýenden sonra. İnternete girdim gönü. Gerekli maglumatları täzeden yardıma sallym. Öwrendim. Berdan? Jaňa denden soň hiç ýyl wagtym bolmady. Soň kunlarda jaňa edýän. Yo, sahnada işläp berdik. Onuň spektakl goýup ýaşmady. Näme spektakl? Reklamly diýil gel şu ýerde. Mehmetcan. Mehmetcan bir multfilm mi hatta şey değil mi? Yok, kino vardı. Kino mu? Multfilm var Mehmetcan? Mehmetcan ne hatta? Universal hatta. Kino oluyor. Tiyatro şey olmalı. Ayonun Gonçuk Berk. Apena sen? Neme qaytalamana wagt ýokdy. Ayonun näme şu diýerler ölmäken doğru demalyp ýetişmersiň diýip şoň üçin menem şoňa pikir etdim, şoň üçin hiç da qaytalamадym. Bir da qaytalamolsam bäri kelýän şeýatdan çykarar. Ýöne bärdek maksat qaytalamaqdak maksat mysal üçin mähri aýlar qaytaladym diýär. Niňe andan görýärmi? Nemelen täzer ýa-da maksadam şu aslında da bir nemes adamyň research diýär, bir nemes girsin internete girsin kitap okudun. Öň kitap bolan birini men üçin gyzykly gelen jogap diýende Snigers'den magna çykdy, Mars'dan magna çykmyşa. Snigers'den şu bir hille neme da täzeni öňçe görüpdir şonu. Yani görýärmi? Adama esas maksadymyz da şu bir nemes kitap goşmak da mysal üçin şu adresde çykan soralarymyz näip bolsa YouTube'da taramba, o zaman aplikasiya edesimiz gelýär. Ine şu soralarlaryň jogaplarym durmuşda kim bilýär gerek ýere bolupdylar da. Ömür da bilmek mümkin däl, näme diýeni adamyň bir nemeçik beýini täzerip durmasy üçin bir neme da berde da hani maksadymyz da bar, ýankyda başda her sözüm aýtdyňyz. Intellekt işlerden pul gazanmak, yani intellekt işli kymmaty görmek. Yani know-how diýär, know-how näme maglumatlaryň, intellektiň, bilimini pul görmek. Yani adamın kâdetini kiretliyor, ay okumaktan näme peýda bar? Diýilmesin, şonlara diýilýänlerde ne okuyan, bilýänlerden garşylygyny. Men bilýän, häzirlikçe berýän baýraklarymyz kiçi, men pikirimçe. Bilim üçin hatam ýokarap bermeli. Ýöne häzirçe bizden häzir sponsorumyzyň nimetine görä başarýarmyz şu. Gelecekde eğer şey yaşlamaz, hakikaten bir hemme taraftan halanyp okuyucularımızdan, tomoşaçylarımızdan, ýaşy gatnaşýarlarymızdan şeyler halanıp, tomoşa edilse, sponsorum tapylsa ýöne, bir günden nakt pul berilýär da, kädetine bize diýerler, mysal üçin neme beräýler diýär. Näme mysal üçin bir diýär, mysal para berilýär da, material berilýär. Biz material beremiz okta, biz onu material öýde goýmaksa nemelerimiz okta. Bizim maksadymyz sponsor alýanlardy gün size berýär. Biz öýmede hindiremiz ony. Sonuçta sponsorum şeyle aydın men şu yerde şuna maydın sponsor diýmedi makul hizmet öz firmamız. Yani berde hani makul yani her diýdim ama makul hizmetden pul alakym bolar paýda makul hizmet öýümizdenki. Yani başgadan kete. Yani öz adymyz. Onu gün aýtýan berde açyk aýtýanda kamera açyk aýtýan şunu makul hizmetde öýümizdenki. Yani häzirçe özümüz finans etýär işi. Ona maydın penany seni soňky sana sözleriyle Ýangy çykamda men ýatdan çykardym ýöne täzen belläsim gele. Şunyalar iş etýäňiz üçin sag bolun köp näme şu diýeniň diýalog şu intellekti pulun ekwivalentine geçirip bara bize berýäňiz üçin şoňa da sag bolun. Okamagyň peýdasy ýok diýip ana şundan soň ara höwüslendirici bolýar da okamany. Sen öz kelleňdäki bilimi pulu admen etip bilen, çarşyp bilen uje näme şu neme öňe sen näme öňe tekleýär. Başga şeýle apanyatlamada sag bolun köp üstünlikse de sag bolun. Yani her rasada beýle geçýär sag bolup ýa saňa da aýlar mährim ýerden pena sag bolun täze berdi ýani mährim beýle geçýär bilmemedlik gatmeden görkezme onu üstüne basbas aýtýar. Mydam üstüne ýene raýatýan şu ýere çykmagy ödem medeni batyrgylyk. Täze muny diňe öz aramyzda garanok da biz halk köpçüligine ýetirýärse o soň şu ýerde şuna bilmek diýilmek diýen ýalak bir nemeni şoňa jogaby garşy durup bilip çykmagy ödem batyrgylyk soň şu ýene aýlar, mähri, merdan, pena hemmeňiz aslında ýeňi oluňuz ýöne diňe pena bu gerek pul aldy. Indiki gerek durmuşdaky ähli şundanlak nemelerde durmuş ýarşyny üstünlik adamlardy. Ýani aýlar, mähri, merdan hemmeňiz pena saňa da şunun bilen ikinji sezonyň, ikinji mewsümüň ikinji tapgyny jemleýäs.
Ne hip bolsa inni kepde 3-nji tapgyryny, sonra kepde 4-nji tapgyryny ýazar. Şeýle de final tapgyrlaryň 2-nji sezonunda jemler. Hormatly tamaşaçylarymyz biziň bähtäçliklerimizi bizde ýetirýär. Bähtäçlikden has köp adam görmek üçin 2-nji tapgyrda aslında 2-nji sezonda bir näme köp başlady. Köp adam ende habary ýok. Biziň şonuň üçin hani kädetine laýyk boýdygynda laýyga bähtäçim kadar laýyga biz bähtäç däl. Yani laýykyň manysy şu algoritmasyny seni ilerleyen adamlarına da maslahat vermek gerek bolýardy. Edilen gizecik işe bir laýyk basmak bilen şoňa meniň hem goşandym şu bolsun ýa bolýar. Komment ýazsaňyz da onu hasam gowulýar, paýlaşsaňyz da oňa ýeterli ýok diýinler. Şonuň üçin paýlaşyň, köp adam görsün, köp adam görse de ine şeyler zaten ama da beýlek sponsor boljak makul hymmatdan da şöyle böyle köp görýän eken meňem firmam reklam etsem diýse ine şonda ýaş dowam edip biler. Biz baka 2 sezon öz ememizden, öz tirişlerimizden ne makul hymmatyň nemesinden dowam etdik. Ine inde sonra dowam etmez üçinem ýa-ni biz maksadymyz o ýerde ine şundarak bir zat intellektual zatlary höwetlendirmek. Gidecek bolsa höwetlendirip bilen bolsak, mährini elinde statistika ýokdur, näşe danışyp ýetdi. Öňürek başlamadım. O. Başlamadığımda 200 sorak girdi. Belki 500 dolar, belki 1000 adam olanlar. Şu hadise meni bilen yok. Mehreminin statistikasy tutmandyr. Ýöne men aramızda olan bir gowda adamdan gyrklanmasy. Keşke meni hep dedelle has köpet bilsek. Ýa-da mesela üçin tapgyr etip bilsek, mesela üçin 18 ýaşdan kişiler üçin bir ýaş olan barsa, talipler üçin ýene bir olan veya gydym alyp barsa, ondan ýokarlar üçin ýene bir alyp bilse, ne dip olanmalar. Yani umutluňyz käbä etdi, yani biz maksadymyz ýene bir adyp belläsiň ele şu ýerde köp ýerde men özüm görnýände, men mähri kimi görnýäs. Men aslında bäri çykmakdaky maksadym bir nemesin hakykatdan men yani şu iş dowam etenden sonra men özüm çekiljek, men özüm etjekkel, bir başarjak başga bir gider. Ýöne häzirçe endek elimizde adam ýok diýende özümde başga diýende näme da mähri kimi dylapýys, özüme çykýas, yani behde urana kameranın ona çıkmağı şeyle hüvetek değil mesela ben aslında edetmek yadat näme bilýän bir intellektual perspektiwa bir aslında ondan da meterem online biznes sabaklar. Şonu edetmek ile köp okuwçylarymla tanışýarsam ýazýarlarym, meni wagt bilemek häzirçe. Şonuň üçin şundanlyk şeýär men alyp baran, gyzyk alyp baran, şeýle bir alyp baran ýa-ni kandidatymyz bolsa şu ýerde de casting kılan edili. Mähir şundaklar gelse soň bana nimet şu bahana bilen casting kılan etýän. Bundan sonra tapgyrlarda eğer hakykatdan meni şark bilse, gowuljak diýen ýarak bolsa, men özüm çekiljekdi. Biz özümiz arkadan gollap örer, daha da başga ýerek gider. Şunun bilen hem internet bonus dememizi, şytanymyzy jemleýär. Hoş sag bolun, sağlıkly görüşelim.